Murselat Suresi Murselat Suresi Mekke'de inen sürelerden bolup ol 50 ayatdan ibarettir. Süre adyny iýerilenler manysyndaky ilkinji ayatda agdalýan Murselat sözünden alandyr. Sürede älemdäki möhüm işlere, olaryň berjay edilmegi tapşyrylan peristelere üns çekilýär. Allah'ın kudretine delil getirilýär. Möminleriň barjak cenneti, ol ýerdäki näme nigmatlar we hak dini inkar eden kafirlaryň barjak dogdagy, ol ýerde görjek pajigaly adaplar barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Ýagşylykda bir-birleriniň iýdinden iýerilenlere, güýçli öwsüp ziýan beren ýellere, hak we hakykat tohumlaryny hemme ýere ýaýan peristelere, hak bilen batyly dogry bilen egriň aýyl saýly edenlere, Allah yönelenler günahlardan saplamak ve erbet ýolda bolanlara duýduruş bermek üçin öwüt wahy goýup gidenlere kasam bolsun. Taqiq size wada berilen zat hökman amala aşar. Yıldızlaryň ışıgynyň sönen wagty, asman ýarylan wagty, dağlar bölünip dargan wagty, peýgamberleriň ummatlaryna şaýatlyklary kefitlenen wagty kıyamet kopar. Bu alamatlar haýsy güne goýuldylar? Bular aýralyk gününe goýuldy. Sen aýralyk gününiň nämedigini nädip biljek? Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna. Biz ol peýgamberler inkar edenlerden öňküleri helak etmedikmi? Soň gelenler hem olaryň ýygyna tirkär. Ine biz günäkär kafirlere garşy şeýle hereket edýär. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna. Biz sizi ýöneki bir suwdan yaratmadykmy? Soň hem onu bir lagta gany urup belli bir möhlete çellinmäkän bir ýere ýerleşdirdik. Biz muňa güýç ýetirdik. Bizim güýjimiz nähilli beýikdir. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna biz yer ýüzüni diriler we ölüler üçin mesken etmedikmi? Ol ýerde mäkem beýik dağlar ýaradip size süýjü suw bermedikmi? Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna inkar edenlere ol günne hany durmaň, ýalan hasaplan ol adamyňyza dogdaha gidin. Siz üç topara bölünen kölega dogdaha odunyň tüssesine gidin. Emma ol size taýy hem salmaz, sizi otdan goramaz. Ol goýa köşkýaly äpet uçgunlar saçar. Ol uçgunlaryň her haýsy goýa sapsary düýe kiminler. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna bugün kafirler gepläp bilmediler, dilleri tutular. Olara ötünç sorar ýaly geplemäge ruhsat berilmez. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna bu aýralyk günüdir. Biz sizi hem öň gelip geçenleri hem bir ýere jemledik. Hani halas bolmak üçin hilaňyz bar bolsa durmaň, destine hile et. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna Allah'a garşy çykmakdan gorkan takwalar bolsa ol gün kölegöliklerde we çeşmeleriň başlaryna bolarlar. Olar göwün islendirli görnüşli miweleriň içindedirler. Olara dünýäde eden işleriniň filaw hukmyny iste bilen iň için taqiq bir ýaşylara şeýle filaw berýär diýler. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna ey kafirler, bu dünýäde iň tekelje lezzet alyň, taqiq siz günäkärsiňiz. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna olar özlerine hani Allah ruku taqdim edin diýlenne başlaryny egmediler. Ol gün hakykati ýalan hasaplanlaryň way hallaryna biz mundan soň eger olar bu Kur'ana inanmasalar, onu haýsy söze inanar qalar.